minnetdar ece. Ak süýdüň gymmatyn näme deňäý? Nämeni goýup bor mehriň deregine, dağları deňesem ogranyp gider. Agyr günler midem edip yüreğime. Yaşap göz yetirdim bir hakykada. Senin ýok gerinde minnet bar ece. Şol minnete duçar etmediň meni. Elinden öpeyin minnetdar ece. Hüwdüňden hiň alyp ulollum käbe. Senin kızgın söýgüň bilen hiňlendim käbem. Meger ene mehri siňeni üçin il içinde syýlanyp diňlendim käbem. Ne gazanan bolsam senin bilendir. Sana bagly beýikligim, pesligim, bir söz diýmekligiň wagty gelendir. Sen Allah'dan soňky mukaddesligim.